Bid'at-y hasene barmy diýipdirler. Öz musulman doganlarymyzda bid'at-y hasene diýenleri Hanefi mezhebiň düzgüninde bar zat. Näme diýilýär ýene? Şol pygamberimiz kullu bid'atin dalale diýipdir. Her bidgat, her täze tapylan zat diniň içinde Dünýäň gürrüňi däl-de, peňke, motor, maşynyň gürrüňi däl. Her täze tapylan zat eke diniň içinde bolsa, şo näme diýipdir? Zalalet, gomrahy diýipdir. We kullu zalaletin finnar. Her bir gomrahy-da ol otda diýipdir. Onsoň şu arada Hanefi mezhepde bidgat hasene diýenleri näme? Ol bir muratlar eke Hanefi mezhebiň fukahalary, mujtehidleri, çyn bir ynam edilýän ulamalary şo zady Kuranyň üstünden, hadysyň üstünden bena bir muktazaýy zaman gerek bilip barahym aňyrda bir delil eli gelip şoňa fetwa beripdirler. Şoňa näme diýerler? Şoňa bidgat hasene diýerler. Onsoň şol fetwa berlen zat-da şu öz aýdylan ýerinde dursa şoňa barahym bidgat hasene diýip barahym şu suratynda şoňa barahym amal etmeklige ejaza bar. Hamala näme ýalak? Kamat ýalak. Şu kamat eke şu wagt bar ahyn. Şuňa wet tesbibu hasanun diýip ýadyma düşünden 169 ýa 170-lenji sefede. Şeňki şol wakaýaň öz metninde-de gelýär. Haşiýesinde şony Allama Leknewi rahmetullah o-da açyklapdyr özi. Şony Kurandan, hadysdan bir sürü sahabalaň wagatlaryndan suratynda şony namaz azan çeken oharan şu türkmenler kamat ýykýar ýaly-da, ýani namaz başlat diýip aýtdygy. Şon ýaly şoňa ejaza bar şol manasy şudan gygyrmaklyga. Elbetde şu ak gygyrmaklygy hiç kim şoň farz bilmese, wajyp bilmese, sünnet bilmese, şoňa meselem mustahap da bilmese, amma ejaza bar gygyrmaklyga diýip. Oň juda bir has bir ýagdaý gerekdi ony orta getiripdirler. Näme getiripdirler? Şu gadym zamanda bir Takwa zat güýçli mesjit şo millet bir azan aýdylanda gelip mesjide dolardy pişikler. Soňram soňraky zamanlarda musulman doganlarymyz zeýif bolupdyrlar, sos bolupdyrlar. Indi hasa şo motor, maşyn bu zatlar gyýykçydy ötüne gerekdi. Ir wagtlar muň hakynda şeýle bir ýaltaçylyk gelipdir orta diýip, şeýle bir meşgulyýetler bäri ulamalar ylma zada meşgul bolup, fetwa meşgul bolup, azanyň sesini eşitmän galaýarlar. Şo suratynda şeýle bir düzgünler bilen Kuran hadisiň mebnasy bilen Hanif mezhebi fukahalary şoňa ejaza beripdirler. Indi şu kamadymyz eger şu ejaza hetdinde dursa, aýdan aýdar, aýtmadyk aýtmaz. Aýtsaň aýdamaly, aýtmasaň aýtmaly däl. Hemişe aýdyp diýýär, ýöne aýdan bilen hiç zat bilenak, aýtmadyk adam-da gyn görüp durmaýan bolsa, şu suratynda bolsa şuňa ejaza bar. Şony öz jaýjagazynda goýmaly-da. Şony hokmuny üýtgedilmese bilýäňmi? Öz gadyryna görä gadyr berilse, öz gymmatyna görä gymmat berilse, şonda ejaza bar. Ýa hamana Ýene bir bedgat hasene iki şony Hanefi mezhebi fukahalary bedgat hasene diýipdirler Mowlud hany hamana. Mowlud hany mowlidin nebi mowlud diýip bize bizni dini öwretdiler muňa. Öwretdiler. Pygamber Hudaý sen bolan güni diýip pygamberimiziň bolan güni diýip şol gün bir jelese tutuldy şol bahanada. Milleti üýşürseler, gürrüň berseler dinden, diýanatdan şoňa ejaza bar musulman dogan. Şu bedata hasene diýipdirler. Tutsaň tutaň diýipdir, şu düzgünde ejaza bar şoňa diýipdirler. Emma eger şu bir güni sen bu gün ýyla oňka eltipdirle, oňa iýme getiripdirle, içme getiripdirle, şoňa meňzeş barasyn oňa turma getiripdirle, nagadar ýok-ýok zady getiripdirle dämi? O şu taýdan şu jelese näme bolýar? Dogry däl bolýar. Näme diýip? Şu kitapdaky berlen ejaza görä bolmadyk derek. Oň şu taýdan bedgat haseneligini hasene dälini näme diýjek? Şu atamana nagda musulman doganlarym bedgat hasene da diýýär. Näme etse etýär? Bedgat hasene da diýýär. Aga, sen eger her kim öz aýtýanyna bedgat hasene boljak bolsa, onda ki onda mana ýok ahy. Onda kitap näme gerek? Onda mujtehid näme gerek? Onda fakyh näme gerek? Onda mujtehid fil mezheb näme gerek? Düşünip bilýärmi? Hanefi mezhebiň ulakan ulamalary Kuranyň, sünnetiň mebnasy bilen öz çarçuwyna görä fetwa beren bolsa falan da bedgat hasene diýip, şoňa ejaza bar, o-da diňe şu öz hetdinde bolsa dogry. Öz hetdinden geçirseň, o-da najaýyz bolýar musulman dogan. Kesel şoň kowada kamady aýtmadyk adama wehhabi diýip bilenler bar. Aýdan aýdar, aýtmadyk aýtmaz. Hä bir zat bar ýöne biri gelse bedgat aýtmasa, hä kamady aýtmak bedgat diýse bilýäň. Oňky-da dogry däl. Külle muny gaty gaýym tutdy suratynda. Muny farz ýaly tutmakdan bizem gaýym däl musulman doganlar.